Assalamu alaykum ähwan tomoşaçylar. Merdana Production'yň ýaly etmeginde ýene-de surpriz. Bugün Ferhatjanyň mehriban ogly Agajanyň sünnet toýy, musulman toýy şo münasibetli Ferhatyň jan ýalçak dosty Kakkuşyň adyndan hylassaşy Uwanç Bazara, Kakaş Öre Kakaň adyndan, Orgerek doganymyzyň adyndan häzir gutlar söýşel owadan fursatlary internet sahypamyzda siz bilen paýlaşýar. Ferhatjan toýdan gutly bolsun. Oňna bolsun. Ferhatjan dost gutlaýas. Çağajaň ýaşuly bolsun. Netip bolsa Agajanyň hemme toýuna şeýdip şu ýakynyn zalar, dost ýarlar, goňşular, owadaşlar, agyn garnaşlar bolup gatnaşmak hemmämize nesip etsin. Indi ilki bilen häzir ateneleriň ak bataly arzuwlary ýürüýte o Agajanyň adyna beýan ediler. Alna ben şu agtygymyň sünnet toýy şuň hemme şeyle geldi şartlı da varan toy hemmeňe de şun ýaly agtyk toy sünnet toy nesip etsin. Sağ ol azan, sağ bolsun. Ömrüňiz ok bolsun. Köp sağ olun. Bir surata düşürüňinde maşgala agzalaryny. Toýly gyljagy Ferhatjanyň mehriban dostlarynyň adyndan sowgatlar kabul etseň mihmanlarym gowa diýip bir el sarpsalar juda ýerdikli bolar. Aýtyp bolama. Nesip etsin agamy. Diňe bir gowullara geýmek nesip eylesin size Allah jan. Janyňa sag bolsun. O eňinde ýapay. Ne Ferhat. Onam gowşurarsyň mehman käbaňa. Nesip etsin hemmäňiň sowgatlaryňyz. Janyňa sag bolsun. Ýürüýte gutlagylarym bar internet ulgam arkaly. Häzir şo gutlagylarym ünsürip dinleseň juda ýerdikli bolar. Ilki bilen Ferhat Kakkuşyň gutlaglary. Ilki bilen toýa gelen edip mihmanlar, owadaşlar, agyn garnaş jemaat hemmäňize salamu alaykum. Ferhatjan da oğulcuňa näme sünnet toy, musulman toy gutly bolsun. O toýlaryň başlangyjy bolsun dost. Ola oğulcuň näme diplom toýuna, o gelin alma toýuna, kulluk toýlaryna şeýde oturmak nesip etsin hemmämize. O iň bir dünýädäki batly çağalaň biri bolup geçsin. Ejesine, atasyna wepalyk bilen biri bolsun. Hyzmatyn gör Allah jan nesip etse. O kiçiräçik surpriz goýberdik, dost özüň kabul edip alarsyň. Klassdaşlaryň adyndan, Oğuzhan inimiň adyndan Bazar klassdaşyň, Kakaş klassdaşyň, Öre Kakaň tasaryurtda okap beren oğul gerek klassdaşyň adyndan hemmesiniň adyndan gutlap otýyn dost seni. O gutly bolsun toýlaryň. Toýlarym näme nesip edenden agaýlar, o klassdaşlar hemmäňiz agdy birlikde sowmagyňyzy haýyş edýän. Klassdaşlaryň adyndan hemmesiniň adyndan başymyzdan bir kiştanak gow aýdymlaryň goýbermegini haýyş edýän. Kalanna merdan dost alıp çıkıp koyadın. O senem mama toyuna gaýsyn eden hyzmatyň dost senem ogul toýlaryna, gyý toýlaryna şeýdip hyzmat etmek hemmämize nesip etsin dost. Sag bol, eden tiýleň Allahdan gaýsyn. Bir el sarpalyňla Kakkuşynyň arzuwlary üçin indi Bazar klassdaşyň gutlaglary. Assalamu alaykum daýym. Ýaşuly bolsun, goja bolup boldan lazan. Gataşym Ferhatym gutlaýan Agajanyň ýaşuly bolsun, goçykdyň bir bolsun klassdaş. Lazan şeý tapka toýunda, diplom toýunda, gelme toýunda oturmak, gatnaşmak, hemmämize nesip etsin klassdaş. Allah jan janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun, görjek bolup bolsun. İşlerinde güneşlik bir arada öden klassdaş. Ertan da senem janyň sag bolsun. Sila kalmaz koyup baran üçün köp tamam kanacağım. Sonra asasen şu oğul toyunda, kıyı toyunda de kalmak nefimlerden geçersin.
Meydanda sağ ol, köpden ayakasın, Allah'dan aysan. Sağ olsun Adiyas. Bazarın kutluları üçün emel sarpali. Indi görüytü hakikada aradgıls biz onu kakkus diyasa bir goşkum tayarlaptırıp Ay Mehmet Halife bir saat veray. Prokap veren başardığımdan Çağılıkta yanımda sen Okulçu vaqtım partamda sen Yololçu olduk yolumda sen Menin mehriban dostum sen Dostime her bir salama Dosti derdini bileçekene Dostime sen gepini edene Dosti ağır gur yükün götürene Yörap gelsin doňup duran ädikdey sen bolmasaň bir yerimiz gädikdey ençeleri dost bildin çyn dostuňdey meniň mehriban ýüregi ak dostum sen Perhat adyň gelişip dur dillere hayran galdyr bir sene ýyllere toy toylayan jigeriň mehriban ogluňa meniň üçin daglary ýarjak dostum sen ya. Ne yadanam aradgılayıcı. Riyaz sarpalayın. Öňem bir toyda şeydip kakuşan goşgudy goýberdi. Nesip bolsa şu bäri gelýänse hakyky şahirleriň biri bolup gelýär, öwrenip ýaşuwat. Jan sag bolsun ýerde gelse de ömrü uzak bolsun Allah jan. Indi süýjülük tortam bar oglalaryň şampallarym bar. Portret bar, şunam öz eliň bilen açay. Ferhat. Ne mehriban dostlaryň adyndan bir ömür boyu yadigar galayjak toy portretleri. El sarpalayın. Ay tuğulama. Ağacanın sünnet toy için, musulman toy için. Çok sağ olun. Şimdi şu yurda Ferhat'ın klassdaşlar gelin bari. Sizem gelmeli. Siz için süýjülük tortu var. Şampallar var. Hazır şampan kim atmalıdığına maydarız. Röşen atmalı ya şampanı. Doğru mı? Yıldız. O benim dostum var mı? O mu? Yine Ferhat'ın mehriban klassdaşları. Kim başlaya başını? Yıldız. Dostum benim klassdaşım. Oğlun yaşı duyum onu. Allah'tan doğruca oğul kol. Assalamu alaikum toyasa. Assalamu alaikum klassdaş. Sünnet toyla kutlu olsun ağtın, musulman yaşı dim olsun. Kapıyınıza mıdama toy dökkeleli. Toyla kutlu olsun. Assalamu alaikum toy sahi. Ferhat dost, sünnet toylar kutlu olsun. Kapıyınızda mıdama toy olsun. Sünnet toyla kutlu olsun klassdaş, mıdama toy dökkeleli. En pes kullun sürüyal olsun. Ferhat klassdaş, sünnet toy kutlu olsun. Oğlun yaşı dim olsun. Arzularını da getirsin. Anacan klassdaşlar bolup diplom toylaryna, gelin toylaryna oturmak nasip etsin. Taşakkaryňy toy edilsin, sağ olun. Yaş olayım olsun. Toy dikkeler kapıyına. Klassdaş sünnet toyla kutlu olsun. Mudama bolup gerek. Yaşda olsun, toylar kutlu olsun. Klassdaşyň Süleyman'yň atyna mutlaýyn. Toylagy atyk ýaşyda bolsun, görje gowluk bolsun. Ferhatjan oğluň ýaşyda bolsun. Klassdaşlar bilen hemişe gowgullarda oturýarsydyp, agacan udak ýaşasyn. Afrika'da işlap ýören klassdaşym arada geldiň adyndan, Türkiýede işlap ýören klassdaşymy sanadyň adyndan gutlaýan. Toylar kutlu olsun. Takuş bilen gubanjam haýsletdi. Ýürüýte Ferhatjanyň dostlary üçin. Sağol Halife. Türkmenistanyň at gazanyň artysty Halife Dursunjaman Azapova. Ýürüýte Takuş sansy, Doğan sansy dowam edýär. Gülüm aytamına sığıp dur